مورد پنجم از قطع و برید مطالب کتب اسلامی در مورد نظریه وحدت الوجود و عدم بیان حق و حقیقت در این مورد. Hawa musulman dogan, gulak asyny gawy edip aýdaýyn şuň hakynda başardygyma görä. Ikilenji bir tefekkür bar, şu meseleyi wehdetul wujudyň hakynda. Emma bu musulman dogan gelýär näme etýär özi? Etýän işini görde. Inälekem Neda Islamyň şymary çelehef çelehişdinde wehdetul wujudyň hakynda şeý diýipdirle, wehdetul wujudda ine şeý diýdi bolýar, pes ulamaýy zahidanda şeýle, jemaat tebliğde şeýle, inälekem kulli deýubendide şeýle. Ýagny özi gelip seniň musulmanyň şu Neda Islamdan şu metlebi gyýçy edip almaklygyň, oň öňünde towzi geçipdir awalky şymarylarda. Sen o bilen işiň ýok. Şu metlebi sen gyýçy edip almaklygyň, jemaat tebligiň hakynda gelip şu ettehamy gurmaklygyň we biziň hakymyzda şu ettehamy gurmaklygyň musulman dogan şyň aňyrsynda bir aňryş bir porty aňkyp barýan agyda bar, bir nezeriýe bar, bir sizde bir duýgy bar ki sen ulamaýy Belüçistan bilen Türkmensähraň ulamalarynyň arasyny awal aşak bolup bererler bar wahhabi wahhabi diýip senem musulman dogan şolaň yzyna düşüp barahym şolaň yzyny yzyrgap barýarsyň. Ýöne sen fakat muny zahyran aýdybileňak ýöne. Ine kim Nedaý Islamda Şumariýe çeliyekinde Bahara Sezar size heştadyn osunda Tahkyky piramune meseleýe wehdetel wujud we wehdete şuhud. Bu biziň ýanymyzda agyda däbi. Bir mesele, bir tefekkür, bir nezer şu wehdetel wujud diýerleri. Olar ikon agyda edip, şol agyda münüpdirler ki, Halyk bilen mahlugyň fargy ýok bolsun, olaň gümrahlygyna hiç bir şek ýok. Onuň gümralygyna hiç bir şek ýok. Ki seniň düşünýän zadyň şondan düşündirle. Emma gelip bu taýda diýipdi we tahkyky piramune meseleýe wehdetel wujud. Bu bir akydeti mesele däl. Belki bir zowgy mesele we de başardygym muny açyp açyklap düşündireýin. Hulasy behşi diýipdir. Şuny Neda Islamyň özünden aýdaýyn-da. Biz-de şuny şuny düşünmekligiň gürrüňi bi. Bu biziň akydamyz däl. Ýa biz şuny bir lazymy bilemizok. Bu bir ähli tesewwufa öz tesewwufynda bir sürü halat peş gelýär. Şo bir halatyň-da biri şuňa wehdetül wujud diýip aýdylýar diýýär. Bu bir tefekküriň gürrüňi. Bu bir saňa diýsem bir mesele zowgyň gürrüňi. Hulasy bäs näme diýipdir? Şu diýipdir ki, älem-jahanda mumkinat fakat wujudi zahiri daran we der hakykat hiç mewjudi ki muttasif bi wesfi kemal der alem hesti başat bejuz zat hak wujud nedaret. Şu metlep we de älem-jahanda hemme zat ki görnüp dur, Allah ýaradypdyr, Allah saklap dur, Allah ekläp dur. Muňa hiç kimiň şeki ýok. Indi ştada hemme zat Allanyňky, hemme zady Alla saklap dur diýmeklik, ýagny hemme zat Alladan habar berýär diýmeklik, ýagny hiç bir zadyň öz wujudy özünden däl, meň wujudym özümden däl, men ştada otyryn, Allany meniň zatym, Allanyň bimisal zaty meni saklap dur, Allanyň bimisal ilmi meni saklap dur, meniň wujudym kim ahym Allanyň zatynyň hakynda şeýle bir tefekkür şi. Indi öwräp gideli we-de, bu bir diýer derwagy in jümle hemanende jümelaty diger ber esasy muhawaraty ruz metre şudy. Muhawaraty ruz diýeni, adamlaryň arasynda aýdylýan kepler bar, hiç kim şonuň şu aýtýan kepinden şoň aýtýan zadyny düşünenak, başga bir zat düşünýär ýagny. Näme diýdigi we-de, hemme zat Allaň elinde diýeňde. Ýagny näme, mende ygtyýar ýok diýdigim bolýarmy? Sende ygtyýaryň ýok diýdigim bolýarmy? Hemme zady Alla edip dur diýýärsiň, gürrüň ýok, hemme zady Alla edip dur-da. Aýa mende ygtyýar ýok diýdigimi? Ýa sende ygtyýar ýok diýdigimi? Ýa küllen şerigat diýen zady batyl diýdigimi? Ýok. Hemme zat Allaň elinde dur, ol Alla islemese bolmaýar, hemme zat şol Allaň zaty bilen bolup dur. Meniň ygtyýarym öz jaýynda, ol mehfuz, oňa hiç bir dehalaty ýok bu nezeriň musulman dogan. Onsoň soňra mysal berýär. Mesaly hakim be şahsi ke jihadi dadresi we ihkak hak bu muraja kerdi. Bir adam barýar bir patyşaň ýanyna diýýär. Patyşaň ýanyna dogrusy özi barypdyr. Bärde polise barmaly, wekile barmaly, gazyýa barmaly, edaraya ýene bir zada barmaly. Bu ýok näme edipdir? Dogruja dogruja barypdyr patyşaň ýanyna. Bir arasy adam salypdyr, sataşypdyr. Essalamu aleýkum jenap patyşa. Näme näme? Şeýle şeýle palany meň hakym iýdi, sen meň hakymy alyp ber. Patyşa öwrülip muňa diýýär, Men wekil goýdum memleketde, gazy goýdum memleketde, patyşa goýdum memleketde. Sen olara barman gelip meň ýanyma gelýäň. A jenap patyşa meň wekilimdi sen, gazymdy sen, saňa diýsem bar, paskamdy sen, hemme zadym sen meň diýýär. Aýa bir adam şikepden şuny düşünermi, ki şu patyşa der an wahid wekil bolsun, der an wan pasban bolsun, der an wahid barahym jandermeri bolsun, der an wahid barahym wekil bolsun, der an wahid gazy bolsun, ýok beý diýdigi däl-de. Jenap patyşa, bulaň hiç haýsy meň ýanymda erzişi ýok. Men fakat seni bilýän, sen meň öz dadyma ýet diýip aýtdygy. Indi ştada şu wehdetil wujudda-da şeýle bir mesele diýýär. Röwşen est ki maksudy we azim pasuh, hergiz in nist ki hakim polis we wekil her se ýeki esten we hiç tebabeti beýne han wujud nedaret. Belki maksudyş in est. Ke polis we wekil der beraber hakim ez jaýgahi berhurdar nisten we sahibi ihtiýary esli memleket näme? Hakim-de hakim. Hala baýet fehmut diýe, fehmit diýe, wehdetil wujuddan menzur näme diýe? Ke maksud ez wehdetil wujud ýa heme ust diýmeklikden näme? Ýagny maksud in ez ke wujude heme der beraber wujudy hudawendan mutebal mutal Etibaryny nedaret we fakat wujudy hessi Hudawendanst ki, gaim be zatesi etibardyr. Älem jahanyň tamam saklap duran Allah, galan zatlar ba, barlygy hem Allah bilen bolup dur. Allahyn islemedik gün bar hem şo zada mowt gelýär, dargap gitýär. Bu bir zowky mesele musulman dogan. Ozam öwrejikde diýene şu meseleni açyk aýtýar. Beýin surat, be hemin surat diýýär. Ha, ezin ruh, hesti we wujudy heme mewjudat, wagyýet daret. Hiç kim şerigaty inkary ýok. Hiç kim Allanyň wujudy biziň wujudymyza gelipdir, hulul edipdir, itaat edipdir, bu meselede ýok. Weli wujudy anha der wujudy Hudawend, wujudy zahiri ne hagygy we kamil. Indi äreken wede, şu wagt Kuranda-da şuň hakynda bar ahim mysal gelýär-de. Ybraýym aleyhisselam näme diýýär? Wellezî huwe ýut'imuni we ýeskin. Allah o zat ki maňa iýdirýän-de şol, içdirýän-de şol diýýär-de. Ýagny Allah gelip saňa suw berýär diýdigi däl ahim. Allah seň agzyňa tagam salýar diýdigi. Däl-a. Belki Allatagala şuň hemmesini dogrulap dur. Mende ygtyýar ýok iýmeklige diýdigide. Mende ygtyýar ýok içmeklige diýdigide musulmanlakan. Ýa ine kim gelýär? Ennehu azhaka we abka. Şol zata Allah güldürýän Allah diýýär, aglatýan hem Allah diýýär. We ennehu amata we ahýa. Öldürýän hem şol, direltýän hem şol. Indi gel bir-birini öldüripdir-de. Ýa Allah öldürtdi diýmeli diýýär şuny. Bir bir gurt zalym ýüzüne, zulum ýüzüne öldüripdir. Allah öldürip diýilýärmi şuny? Allah islemese boljak zat ýok diýip aýtdygy. Öwratda gelýär, "Ve ennehu huve agna we agna." Binyaz etýän hem şol, sermaýa berýän hem şol. In hem adamlara sermaýa beripdir, kim beripdir? Allah beripdir. Indi işlemedi diýdigde, işlänak, zähmet çekmedi diýdigde, fikr etmedi diýdigde, belki Allah islemese hiç bir zat bolmaýar diýip aýtdy musulman dogan. Öwrajyk geleýli, be hemin suret baýez fehmid, ki heme mümkinat mewjudan, zira Hudawend bana wujud bagşydy, weli wujud anha der der beraber wujudy zat hak, binihaýet kem erzişe paýyn est. Ezin ru wujudy mümkinat da der beraber wujudy zat hak, egerçe nemitewan edem bi hesab award, weli kat'en kel magdum. Başga zatlary ýoga diýip bolmaýar, emma çünki Allah şulary saklap dur, eýni ýoguň hesabynda diýipdir. Hop, öwräkde gelýär, Manaý wehdetül wujud, terjime-i lefzi istilah ýeki buden wujud est. Be manaý ýeki buden in est ki, digaran wujud daren, oňa şek ýok, hemme zat ba we her kimde öz jaýynda mes'ul. Emma wujudyşan begune ist ki guýa nisten we mubalagaten we eddanna wehdetül wujud minamen. Şeýh Sadi rahmetullahi aleyh şeýr getiripdir şu meseläni düşündirjek bolup. O diýipdir dawada, Ýek gatre az abr nisan çekid, asmandan bir Ýagyn bir gatra damdy diýýär. Ýek gatra az abr neýsan çekid, hejel şo ço pähnaýe derýa bidid. Göňden gelýär, etek derýa gaçjak bolup gelýäni. Kejaýy ke derýas men kistem, men bir gatra derýa gaçmaly, men kim ahym? Geruhas hakga kemen nistem, heme herçäsden azan kemteren, ke ba hessiýeş namy hessi beren. Bir gatra tuw derýa gaçanda näme, bolanda näme, bolmanda näme? Men şu älem-jahanda külli nezam hesti Allanyň zatynyň ýanynda musulman dogan. Bizde hiç bir etibar ýok, eger Allah Tagala bizi hefazat etmese, nezaret etmese, eger Allah Tagala bizi barada hem tedbir edip saklamasa. Ondan soramda diýipdir. Aýa şu bir agydamy? Aýa şu bir näme şu bir? Şunu ne yapalım düşünmeli. İner kamet diýär in meselera ber esasy Tahkyk ilmi keýfiýete towhid miguýan. Towhidde bir keýfiýet tapylýar, hemme zadyň wujudyny Allahdan görýär we her kim her näme etjekde bolsa Allah towfyk bermese şol bolmaýar diýip görýär. O taýda näme etýär? Batyr bolýar, hiç kimden gorkanak, hiç kime umyt baglanak, bir Alla ýürek berýär diýdigi. Ki bedestagfurdana Kemali bi hesap nemiaýad. Weli eger haly salyh karar giren bi an fena miguýan ki matluby maksud est. We ançe der in halat roh midad wehdetu şuhud est, ýagny ýekididen der muşahede. Hemme zat her näme bolupdy Allah tarapdan gelýär diýip düşünýär. Allah islemese hiç bir zady boljak ýalyna ýakyn. Bular öz musulmanyň her bir her musulmanyň agydasy. Ondan sonra öwretjige gelýär. Şeýh Sadi rahmetullahi aleyhden ýene bir däne şeýr getirýär. Bir däne kirmiň gürrüňini getirýär. Meger dide başy ki der bagy rag, betabet be şeb kermek kermeki çün çirag, Ýeki gofteş eý kermeke şeb furuz, çe budet ki birun neýaýy biruz. Sen günde-de görneňak, gije görünýärsiň. Bebin, ha, ki ateşin kermek hakzat, Jewab ez ser rewşenayî çi dat dat, Ki men ruz û şeb cuz bi sehra niyem, Men hemişe ba diýip aýtýar-da, kermeke, ýagny şeptap kermekiň. Men hemişe ba, ki men ruz û şeb cuz bi sehra niyem, Welî pîşê xurşîd peýda niyem, Men göze görünemok, älem jahan hemme zady Allah saklap dur, Allah islemese, Lä ilähä illallah, Allah islemese kelemäň maksadyndaýdy diýýär, hiç bir zadyň bolmajaklygyna musulman dogan ýagyn. Hemçinan ki Ibn Abbas radiyallahu anhuma Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem wa'lem munny bil ki ennel ummete lew ijtema'at ala en yenfa'uke bi şey ala en yedurruke bi şey şuny gabatda ýyň sen oglan düşünýä-de älem jahan üýşse saňa peýda berjek bolsa älem jahan üýşse saňa zerer berjek bolsa Hiç kim peýda-da berip bilmer, zerer-de berip bilmer, meger ol bir zady bolar ki, Allah islese diýýär. Ýagny hemme zady Allah Tagala islemese bolmaýanlygyna ýakyn. Onuň üçin mesele musulman dogan, şu bir mesele şundan başga bir edafa zat däl şi. Emma sen musulman dogan, gelip-de şu meseläniň bir gapdalyny aýdyp-da, O bir gapdalyny külden goýmaklyk musulmanlygyň şu bir ulakam bir hyýanat. Biziň ýanymyzda wehdeti wujud bir agyda däl. Hynçyrany köde ulama doganlarymyz, siz gidip okyjak bolsaň baryň okyň inerekem. Bawadirun Nawadirde Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh üçin açyklap aýdypdyr, şu bir agydeti mesele däl. Mufti Taky Osmanyda Tekmili Fethül Mulhim jildi çar sefeyi çarsyz bir şişinde şun mufesselen behs edipdir ki şu biziň agydamyz däl. Aslynda bir agydeti behs däl musulman dogan. Belki bir zowgy bir mesele ki, käsler gelip barahym şun barahym öz tesawwufynda, öz halaty sufiýanasynda näme etdirler? Beýan edipdirler. Nälekem, başga bir kitap bar, Mowlana Zafer Ahmed Osmani rahmetullahi aleyhde Tariqus Sidat fi isbatil wahde we nefil ittihad diýip bular kitap ýazypdyrlar. Nagadar ulamalar şu meseläni açyklamaly şu musulman dogan kitap ýazypdyrlar. Otam şo taýda men öwürläp aýtýan. Ki sen şu metlepleri tarawaň hakynda we şu wehdetil wujudyň hakynda we şoňa meňzeş bara hem bir mezhebe paýbent durmaklygyň hakynda we ne gadar mesailleri ki mundan men owal-owal aýdyp geçdim-a, şulaň hakynda sen öwün ardyny kesip ortardan bir zat çykaryp-da bara hem jama şu forum teslim etmek musulman dogan sen şu bir ulakam bir hyýanat edip dursuň ymmat yslama şu günki we şu forum zatlary çap etmeklik bilen öwürlap aýdýan kefiň öde gelip-de bar nedaýy yslamdan gyşy edip Oň öwün ardyny kesip, şu forum jamaat tefhim etmeklik, jamaat tebligiň hakynda şu forum gelip-de jözbe çap edip-de, şu forum gelip jamaat tefhim etmeklik, musulman dogan, şu sen bir ulakan bir hyýanat, keşiň yzynda bir porsa kep bar, sen kimiň yzyna çypýarsyň, sen nirden saňa zor aýdylýar, nirden sen mejbur edilýär şeýle bir zada Allah bilýär musulman dogan. Allah Taala seni.